İhanetler iki form bolýar. Adamlarda bolan ihanetler var. Bir boluksuz edilýän işler var. Şu iki bölek bolýar. Bir bolýar güdeşt etmeklik gawy, öz ýerine başardyň ola güdeşt etmek bolýar otada. Bir bolýar güdeşt etmekliň özü bir hyýanat bolup düşýär. Ol bir murdiki güdeşt etmeklik gawy başardyňa göre o näme? Öz hakyňda, yani şahsy öz hakyňda ihanet etýärler, azysyz aýtýarlar, film mejerýärler, yok karikatürler gapdalyna getirip goýarlar, şekelekler gapdalyna getirip goýarlar, ten gapdalyna heýwan getirip goýarlar, şu wagtda diýýärdi şeýdem. Täze mäşin beter köpeltirildi. Men haýty bir öd beren gurrumdan, ulatym men bir resmiden bir gurrum beripdirin. Ya haýty bir zatdan gurrum beripdirin. Şu gurruğunu getirip, şon kaptalından näme etýärler? Bir siri maskarabazilary ortaga getirip de var ahim. Hamany öten harlajak bolup batýardy. Bu bir şahsy mesele. Muny başardyňa göre afw etmek gerek. Başardyňa göre afw etmek gerek. Ve la in sabartum fe huve hayrun lis-sabirin. Allah Teala. Şeýle bir şahsy meselelerdeki öz hakynda ihanet etýärler, tawhin etýärler, ten ilarahyna basmarlajak bolýarlar, ten ilarahyna ayağa şağa talyp fermarahim harlajak bolýarlar, başardyň ona afw etmeklik gawy. Ýokdur, jyda bilmesen, Qur'anyň hukmuna göre "Ve in aqabtum fa'aqibu bimitli ma uqibtum bihi" diýýärler. O tada öz ýerine dälin taýakýaňar diýipdir, etşiýarak etmeklige de Hudaý Teala ejazet berdi. Bu bir muratke güdeşt etmeklik gawy. Hemşeran ki men elhamdülillah şaňakyny başardyma oraşyny etýärin. Şu wagtda şiýan kybejerinden kirip gördüňmi? Şoňakyna näçe nefer tagaza etdi, hafız sen şoňa bir zat diýip jogap berjekkämmi? Men bu mesele şahsy diýdim. Öz ahlagyny, öz adamçylygyny, öz bir pis düşünýärligini belli edipdi o. Muňa bolup batany şey, muňa gelip jogap berjek bolmaklyk bu diýdim bir hiç erzişi ýok. Munda bir heýsiýet ýok böyle bir adama gelip jogap bermekde. Teňoýat hakynda şiri şey edipdir da näme. Emma o bir murdiki şondan geçmekliň öz bir hyýanat. O näme diýerler? Şahsy taňa, ýamaňa haýsy bir adam iki diýanatda hulaty öwçüpdir. Şoňa bir töri ihanet etýärler, ya şoň alparyan sürgüni ihanet etýärler, ki şoň alparyan imani, etiqadi, amalyny näme etýärler? Sonra aslana talyp ýyl arasynda şoň nahak goýjak bolýarlar. Şun ýalak ýerde behiç ondan hiç bir suratyna güdeşt etmeklik dogry däl. Hamany gelýärden iman, etiqadyňyz ýeri salatjak bolýarlar. Amalyňyz ýeri salatjak bolýarlar. Amalyny soal aslana talyp, imanyň soal aslana talyp ten ilarahynda alyp berýän türüni basyl düşündirjek bolýarlar. On ýalak bolan ýerde hiç bir suratyna güdeşt etmeklik bar musulman doganym aslan dogry däl. Ol bir nawjan oglan bar, bir 20 garlyk oglan ol adyny emetdiň. O adyny aýtyp bermedi. Şeýler we hadanna. Bir däne klip şoň hakynda dogryladyr, ama gijem bir wagtynda men bir kepleşipdim o hulata. Şoky edip o oň adyny münazara goýup, zat edip bilýän bir şoň erzişi ýok jogap bermekden. Ha, şoň üçin bir klan nokta bar ýöne. Belki şaýat näçe noktada çykdyn. Ki şoň üçin suwsfat etýärler. Şoň üçin ödep taýda jogap berip bilmedi, hanyky jogap beripdir, daşaňrak bolan eşilmän galypdyr. Şoň ýalak ýerde eger teniň alyp barýan sürgüniň soragatyna girecek bolsa şoň ýalak ýerde jogap bermek bolýar. Şu 20 garlyk olan men bir aýda bardy şu dada. Hop 7-nji gün aýda bardyr. Hop taammet aňyl berdi pişirip duramyşdyk. Tenne ödüň barýan, ödüň bedgaty diýär. Ba men ol o wagtda diýen naňa. Yani o wagtda men hem bu zatdan bu şeýle bir dogry diýdiň bilmeýän wagtlamdy. O 7-nji gün aýda barmaklyň we de şeýle gada tersat däraky. Bila da oglanşakmy otit bir iyi otis. Bir Samsung bir diýen urupdyr, oglanlar diýen sesini çykarma, namehrem sesini eşitamasyn dedim. Indi şu alyp göteripdirler. Münazara baba, münazara diýerler da bir gerek, münazara diýen ekden dürbün gerek. Münazara diýerler wagt yetmeli, münazara diýerler mowzu ketmeli.
Hem bilen belli etmeli şuna münazara diýerler. Bir gecem bir wagtynda bir-birine urany şuna münazara diýdim. Näçe golýanym şynýalykllarda. Eger hayta bir aýdylan gurrunň diniň, diýanatyň, iman etiqadyň toragatyna saljak bolsa, ilahına şeke sürjek bolsa, hawa ona jogap bermeli. Ýok tamda. Ýa gaýtşymýalyk öz hakynda gapdan sagyr getip goýupdylar gapdan. Goýuny getip goýupdylar, gapdan ýene bir aket goýupdylar. O da atlary gelipdi walahym bir jogap berjek bolmasa o musulmandygyň hakykatynda hiç bir erzişi yok. Petanna tözün gıyıtkası şu bolýar da iki form adamlar ihanet tawhin edilýär. İki form adamlardan var kep burupda var basmyrlaýarlar. Bir waliýetin ödüňe direkli, hususy diýilýär. Ha, öz mesele şahsiýiň eten ama haýsy bir gurrun bölen ketip birda edip kaptanyn form-formdatla getirýärler. O bilen boljak iş ýok. Başardymdan mafet ýet. Ama bir zatda sen gurrun getirip sen dinini, imanını, etiqadyny soragatyna saljak bolsalar, alyp barýan türüň ters sündürjek bolsalar, o taýda keplemeýän durmaklyk dine hyýanat. Şol o sen hakyňda eken gödeşdirýär. Şunu bilýärmi? O sen hakyňda belki diniň haky, o taýda gödeşdirmeklik aslan dogry däl. O taýda sen gödeşdirsen, sen alyp barýan iman türüniň ila arasynda, sen o bir kep aýdyp durýan ila. Sen palanat dogry diýip durýan, palanat dogry diýip durýan. Sen gelip şol ila arasynda urulan töhmede jogap bermeseň, näme bolýar? İl sen aýdan kep hakyny näme diýerler? Şek etýärler. Ha, bir dap bolmaly ha, jogap berip bilmek diýär. Şonu ýaly durup da kelime durmaklyk näme? Ola hamyr hyýanat.